Giplear adatlyk radiyatory. Gipteňiň jeminiň leýartyny, gipleskläri Pragadaky studiodan men ýoksun aryny urwan alyp baryaryn. Hormatlymyň leziler bu hepde adatlygyň we peýdanyň iň köp ulanylýan haýwarlaryň başyny türkmen purkrowrlary, türkmen hasyýanlary ýaşaýar agtamy we herlenip ölmägu bilen bagly Istanbula sapar etdiler diýen atly sap edilen haýwar çekker. Asgabatda mekte okulçusu öğrenin dördüncü kattan asağı okladı. Asgabatın etegini etkir dasyayan harbulov yoğulov çafta ulfuylen çakıştı. Türkmen avada yeni yagın gelli, cahilari suvalli. Human Rights Watch Kromosi -um beyanat teyrattı diyen atlan çap edilen videyeli kavarlarmadik hem bu kepte inkopo kolonların beyaşlığına girdi. Şeýle de lewapda garasat ýene ýagyn geldi. Aýdyk gitçilik ýetilesdi. Häkimetler himayet bermeýär diýen atlan çap edilen habarmal köp okalypdyr. Bu köpde iň köp dinlenenleriň başyny Aşgabadyň etegine efger daşyan Harbulow ýoluk çap togy bilen diýen atlan edilen gepleşikçe Türkmen prokurorlar Türkmen sağalaryny ýaşamaraktan zehirlenip ölmä gulyny we Istanbula tapar etdiler. Türkmen hawa da ýene ýagynly, jaýlar suwarlı. Human Rights Watch guramasynyň beýanaty ýaýratdy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenstanyň akylhanasynyň ýolbaşçysy ýurtda koroan karantin merkezlerine barap görtdi we Atlantça pedlen gepleşikler möhüm köpdiňlerini. Şeýle de lewatda gara saat ýene ýagyn gelli. Aryk gatçylyk ýetilesdi, häkimetler himayet bermeýär diýen atlan çap edilen köp dinlenipdir. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen awatda üçeksiz jaýlaryň içine ýagyş ýagýar diýen atlan çap Bir solo petiklenmegin wagtynyň öňgü tormagy ölüm howpli töwekkelçilikleri döredördi ýar. Adat adalga raýat jemgeti Moskvalı milletinçiler işsiz kalan migrantlar naharlı yerler diyen atlan çap edilen videolar mıdkem bu hepte en köp korlanların beyaşlığına girdi. Şeyle de adatlığın okuzuları Turkman varnışları 17. hepte diyen atlan çap eden fotoferviyemide köp sinediptirler. Bu hepde adatlığın okuzuları <laughs> dinleyiciler askavat metduğu adatlığı gününü pidalar varı da dımp karşılayar. <laughs> Aktivitler <laughs> Washington'a iyileşlerine golle uyuları yerden atılan sap edilen havara reaksiya veririptirler. Hormatlı dinleyiciler sizi hem adatlığın olguyan temalarını fes koşup öz pikirlerini de aitmağa sağırayar. Azatlık Türkmen ilindeki maglumat dostluğunun ögözünü belli bir derecede doldurmağa finansıp Hepdäniň jemi gepleşiginiň ýeňiş gününe gawat gelen sanyny 1941-40-njy ýyllarda gazanlan ýeňsin 70 ýaşlyk munasibetli türkmen sanyny oňlar çaýylmundan bolan uruş warada hakykatlaryň hem köplenç açylman saklanmagyny şol wagtda bu hakykatyň rus edebiýatynyň açylyşyna gysgaça sinetmegi makul Türkmen Sovet edebiyatı we sunuwaty Sovet ýyllaryny uruş temasyna türkmen eskerleriniň hem gatnaşan we ve wefat bolan maýyp ýa belli bir derejede sagat gaýdyp gelen beýik watançylyk uruşy diýilýäni yani, diňe döwlet senzurasynyň ruhsat berýän derejesinde çemeleşdi soňky 30 ýyla golaý döwür hem bu meselede kän täzelik getirmedi. Netizede hakikatta bolan ve uruş veteranlarının öz da ananyan adamları bilen paylaşan yaatlamalarına galan ayrılgan sivakalar. Sultanlı Sovet Balsevik dolan nursunun uruş devurunu vatan uğrayan etkerlere karşı olanın yoğul çareleri köprenç halk köpçülüğünü yetmeyen galdi. Dövlet senzurasının saklanıp kalmağı Türkmen edeviyatını ve sunuvatını Passovet giyinişliğine eser yıkılandan son gelen erkinliğin hem gelmeğinin önün aldı deyip Türkmen sani edeviyatçı anonimlik şertinini kuruluşanını adatlı radiyatına Onun pikirse Urus siline peyda olan son keserlerden bihavar kalan Türkmen yaşları her 75 yıllık belirlenliyen yansın arkasına yatan ulubiyatçılığı doğruluğunu gödüğünü getirip bilmeyerler. Yerli fiinçilerin tasdiklamagyna görä rus dilini urus temasyndan çap edilen täze kitaplar okunmadyk. Täze kinolar görmedik. Soňky ýyllarda gorulan täze teleradio gepleşikleri dinlemedik halatyny türkmen sanlaryň uly nesli urus hakykaty we watanyny köplenç täze maglumat alyp bilmedi we 1941-40-njy ýyllarda bolan zatlar barada kenidem şolonky sowet propagandasynyň dar çagynna galyar. Täze netil bolsa köplenç ullaryň bilýänini hem bilmeýär. Tanmal sahir gurbanlar edidi hun urş temasyndan ýadan täze oşgular öd wagtynda okuzular tarapyndan ören gowgarşylanyk. Täbii onuň öňkü çemeleşmeler köplenç has ýöntem bolupdy. Yoksa Nur Verdi Pommu, Şalı Kekilif, Hacı Smailif, Aşır Nadarif, Seyit Niyaz Atta Durduyif yali yazı şahirler kem bu tema yüllenipdiler. Oların kevr eserleri mektep programmalarına kem giyirilipdi. Yöne eyyen 1980-ci yılların başında Maksim Gork adınaki Türkmen Devlet Üniversitesi'nde yazı şahirlerle ustudentlerin duğuşu korunalanına yazı ve şahir Berdinadar Hunay Nadarif uruş temasından yazılan yöntem. düýpden ynandyrmayan eserler ýansylap, studentleri gullary ýartyp, şol wagt student bolan edebiýat syýatlyar. Indi edebiýatçylaryň köpüsiniň boýun almagyna görä Sowet döwründe çap edilen eserlerde hiç wagt durmuş hakykaty, taryh dol we dogrusul beýan edilmeýärdi we olar köplenç okuza ýarym hakykat ýa-da hakykatyň dol tersini tekliýärdi. We boluwrda eferler saperdilen yazı sahirler kommunistik partiyanin tawsiruguny yerine yetirip eklinse diyardlar haqiqata xidmat etmek fikrindan sowgal tokwkoluga basqosmakdan ören çekin yardlar 1940-ci yylda dogulan we 1975-ci Sol ruwagtda 1960-njy ýyllarda Iosif Stalin ýogulyp Nikita Khrushchewiň maýylganlyk döwründe ýelýän edebiýata gelen ýaş sahir Gurban Nazar Edidow uruş weteranynyň ogly uruş temasyny bir az başgaça sahirany gül we ýürek bilen çemelesmäge çalyşdy. Ýöni Sowet ideologiýasynyň çygyrlaryndan kän çykyp bilmedip, fiýinçi Elbetde, 35 yaşında yok olan şahirden bu hili Uludağ'da karasmak mümkün hem değerli deyip ola etti. Kurbanlar Edif'in kâr koskularını kıyıt kaçı nadarayla alın. Şahir, Barla Dağıtlı koskutunu İtalya'da vefat olan Türkmen etkilerinin Zumadurdi Savirf'in akvarına yüzden yer. Sağ bol enime kan südemin yerim. Ağlama ene can gaydıp gelerin, süpürgöz yaşını beset ahını, Eyl üçün dowrypdiň düşün ahry, döşünü paralap düşman güllüti, watan howp astyna durýan pillefi, mol bol enejan behed ahyny, men halkyň perdendi, düşün ahry, tämirläp düşman bilen mukaddes yerim sagaman ýanyna gaidyp gelerin. Emma gizeler söwüşän, günlü söwüşän Кия уэлап Карпааттын лесен ескер кайтып келмейар. Италиян топроуны немец кошунлор тарапынан Yehir алныар уэ атылып өлүрлерләр. Ескерын өлүмүнэ басардыгынан идеаллаштырмага чалсан сахир, соң аның еҗесын гөгүнлек көрер. Ол 43-тән турып кайтmaq иседи. Сэнин чал башың сыйпаmaq үчүн яллыучу атлы юк, командировка юк, кин. Bağrı bilen tüyüşüp gelceğim moldu, ne edecek? şol kırkuştan sıpıp bolun ok, sen oğlunun ene can, gelip bilen ok. Edeid hün ursaatlı koşkutunna volta, teyilla uluk gün çörek novatna dorup, maskalasının çörek payını alıp geliyen, 6-7 yaşlı oğlancı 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 talançı barada gurrun edilýär we bir wada urusda hökman ýeňiş gazanyljakdy baradaky optimistik ähengden jogap soragy geçilýär. Başa düşen synagyň kynlygyny bakman, onuň ýaryş uruşy ýeňeris hökman ýöne şol agyr günler ýüzüni açan, eji diyen milleti ýeňeris haçan. Gödök sallat ýa-da efger ýarına garasan, emma ol gelip Yaňa ýatan nanson onuň diýdigini ananyp bilmedik. Gelin haýyşyňyň ak goşgylary hem elidiň uruş temasyny öwünüň öňkülerinden has başgasy çemeleşme üýtlenenigini täzeleýär. Ýöni muňukaramadan watan üçin baş goýýarlar oglular, berde eniler mi galýarlar ýetim dip ýadan sahir ulugutman saldat ýörüg goşgysyny ýene uruş ideýallaştyrmagy sovet propagandaýasynyň dar çyğyryny dolanyp gelýär. düşnüklü olur yali bu oşgün hem bilelik Ol beyik volganın sağ kenarının alımlar taptılar kaska yarağı, kaptalını şinni yere sünmedik yatırdı saldatın uryan yürüğü, ema evlen gazıp alıp kudro tüy, üştülür daşını bir yerden, bu ezizi huvadan demalan yürük, adam sesi bilen gürlödü birden, Bu cepal yer aslını yürük katı buyruk yerini yetirildi yoldoş kapitan. Şahirin asa tuğra koşkutunu bozu uruştu ayağına lırıp gelen eskerin parahatçılık durmuşu suratlanırlar. Yani koşkutu ol gozani her gün münglep öyünü eltiyanlığını görüyoruz. Şeýle de sahir uruşda kimmelerin ölmeýändigini, onuň gaýdyp gelenleriň hem bolýandygyny belleýär we megerem Frontska kaýnyň mysalyny akl ýetirenler. Edip Hüseýnli türkmen edebiýatyny kän görünmedik günäkärlik duýgusyny ünsjek ýar. Ýöne uruşlaryň bir kadasy bar, ol gaýdyp geleni bermez karary, diýriler gezip ýör gysyp, diýişleriň ölenliň ölümüne sebäpkär ýaly. Bu ýagdaý ölenleriň ölümini günäkärlik meselesi türkmen edebiýatyna garanyny, urus edebiýatyna, hususanyň urus ölgerdenine çeken frontçy ýazylaryň eserlerini has kiňden we çuňur işlenen meňdeýär. Elbetde, türkmen ýazy şahirleri 1941-1945-nji ýyllaryň urusyny onuň gadanlaryň ýeňsi ideallaşdyrmakda şol wagtky ullugynyň urus edebiýatynyň we tunwotynyň görelli alıptılar. Emma Rus edeviyatını, Türkmen Sovet edeviyatından tapavutlulukta yöntüm propaganda karşı içerik kayta ulkem saklanıp kalyardı ve bir yagday son kuyullarda çıkan eserlerde hafkem görnetiyyün yüze çıktı. Masal üçün, Heather Nikolay Nikuliyinin Urs haqqınnaqı yaatlı meferini internette audio kitap görnüsünü mutunu dinlemek mümkün. Onun başında iki tane eskere urş başlanmanka ruhsasız karınlaşlarınızı görmeye gidipsiniz deyip atı verilişi. Beyliklerin gözünün odun alma uçun iki tane yaş eskerin keyfine diyeniali örülürlüsü hakkını görün verilir. Urşta balşevikler kuruluşunun namartlıkları hası aydın ve zongtor yüze çıktı. Parahatçılık doğrunu in vekmet seyör, doğrçul, akıllı, işen we paykaslı adamların tutulup basılısı ve zedalanırılıp ölürlüsü yali frontta hem edil solar yali rahatlar gaitalanlı. Yöne bu khaf açıçan ve yigrenci görünüşte edildi deyip Nikulin yadiyar. Masal getireynip ol sözünü dogam ettiriyar. Yokordan beyikliliyi alma kakınna buyruk geliyar. Polk dilen veikliliyi alma uçin hepti yy hepti hüzy edip köp adam hüzy Adam hüzy hüzy ölenlerin yeri ağrı kesmesi ziyeniyali doldurulayar. Yönü olorun arasında leylin rahattan gelen yüz gözü çiş keserli oğlanlar hem var. Lukmanlar oları sehel vaut ön üç keptelap düşöktü yatmak ve kovna harlanmak tavsarını veriptir. Olorun içinde 1926. yılda doğulanlar, yani entek kosna alınması oğlanlar, 14 yaşlı yetkincekler hem var. Öngödeyip buyruk veriyarlar ve boloni. Otayda, tayda beyiklikte olsa betonun edilen bu kuvar. Bizde bari yoğu 76 mm'lik kizicik top var. Ol beton bu kuyunu bögsüp bilmeyar. Sovada fiyatı yol vassi, ismers ve tribunal ara vassiliyar. Ker bölümde neyse diysen tapılayan suğulların uyri sayyatlı gediyar. Hava ol eskerlerin yanına bizim yengecek düğmede şühe olurdu. tayin görnüşdäki blan kanalıp derrow adam adyn yazmaly ýerini dolduryarlar we hemme zat taýýar. Hatarym öňünde durup atmaly ýady, jeda rotos ni bermeli. Bularyň ikisi hem sol wurda. Şeýlelikde jemgyýetiň öňündäki jogapkärçiligiň duýan iň dogrusy adamlar öldü. Galanlary öňe hüjüme diýen buyrugy tawin boldy diýip frontçy ýazýatlar. Bolşewiklaryň alp bilmejek galalary ýok diýerler. Emma nemisler qov qarım qazıp qarımların bu buqların giden ulğumını nörətdilər. Barda Ali bilsen al görəyin. Bizin əskerlərimizi maansı qırğına verdilər deyib professor Orsiyatın Akademiyasının xavar çağdafi, Ermitajın öngdə varcı almişkəri Nikolay Nikulinin urş haqqınnaqı yaatlı meferin aydilyar. Ol urşi birinin eştənnəl, onun içinden geçen adam, edərmenlü üçün,

onun nəyətlənən və öldürülən romani, ruh edəviyyatçılarının yazmağına vərə sovet ideologiyasının da, xədirki ideologiyanın da çıqırına sığmayar və siyas taydan doğru eser olub duruyar. Bu eser sonku 70 yıllə uruş şaqınla yazılan in doğursul, in inçə və aydın çəpər eserlərin bir deyib qasaplanyar. Uruş şaqda islənlik uruş şaqınla da Hatta mümkün nəliyyəni yəli, Yönü geçen urşakta yazmak kasa kıyın. Tevev adamda tarihinde hiç saçan ve hiç yerde beyle ayırganç ve gani nöküşüklü tövgüş olmağını deyip astafif tövgüttaşlıkların birini aydıptır. Bu urşakını katı kıyın yalan tövgüldüler. Onun ile bağlanışıklı ehli dağdi bulaştırdılar. Neticede toslanan haqi kursun bolan da atların üstünü kologa sarla deyib, ol yalanin dina kitaplarda ve urus tarixi oyintsi yalgan yalgalarda del. Ey köp adamın haqi dasinna kem, ursun atlinni bolsunnan xas oğudan, qahrimansilqli, shukru atli kesvini döröden Bizim partiyamız bolsa, uruş varadaky yalan yalgylaryň esasy toslaýjysy we üçünçüsi diýip Astafew bu ýalanyň arkasynda duran esasy ýüzüň kimlerden we nämeden ibaratdygyny hem açyk aýdypdyr. Onuň pikirçe geçen uruş şakyny yalan söýleýänler geljek kurşu ýakynlaşdyran adamlar bolup durýar. Belki de uruş şakyny hiç saat görlemeli aýtmalylar. Frontsiýazynyň bu meselede öz berk pikiri bar. gahrymançylyk lursy görkezmek gerekdir. Onuň bilen gorkudmaly. Sebäbi uruş aýylgan stat. Adamlara ýatlaryndan çykma diýali, kimisi uruş hakynda ýatladyp durmalyp, ýazyň taryhy urulan töhfetdeşliklerini birini aýtdy. Şeýle dol uruş hakyndaky ähli hakykaty diňe Hudaýyň bilýän bolmagynyň ahmarlygyny öňüsürdi. Bizim halkymyz aglawy onu bilmeýär we belki-de bilmek hem islemeýär. Tebabi bu gatı gorkunç ve yigrenci. Ya da ruh halkı için esas anım hakiki tövbeçiler bu gatı ağır. Bu taap getirirden, götürürden ağır hakikat deyip asla şüphaydıptır. Edebiyatçılar 1989 yılı sosyalistik vekmetin kahramanı ile ad verilen, en çemegedek devlet silahları ile silahının astafif köşk yazısı borlu miyada disidentiyen hem orta atyarlar. aydylmagyna görä ol kulakçylyga çekilen Tiber daýhanynyň maşgalatyndan çykypdy. Hiç wagt partiýanyň agdaty bolmandyr. Kitaplaryna bolsa hiç wagt häkimiýeti söýgä alamatlaryny görkezmändir. Frontçy ýazylaryň ýatlamalaryny aydylmagyna görä soň kyllarda ýazylaryň Urus şakta yadan eserleri köplönç nesiriyattan gönü dövlet topsuzluk kamtiyyatına geçirilipdir və ol yerden kən iyirna qaydıp gelmendir. Виктор Astafiev urş hakkındaki baş eserini Nealetlenen ve Öldürülen romanını 1990-cı yıllarda yazar. Yoksa onun gol yazması Sovyet hükümetlerinin eline düşüp асыр tamam olyança yağıtlığa çıkman yatmalı. Tüm konunu düyüpten başka urş korkodlardı. Ören kapatılık ve kan kenni Adım ağının götürmeyecek urşu hakkını gurrun ediliyor deyip Rus edebiyatından Türkmen edebiyatına dolansak, Frantsız yazı Feitni Yal Atayev 1990-cı yıllarda iki taraf naydalaşma, yumruklaşma sögoşnök iğrenine boğu öldürmel olan düşman eskerlerinin petirap çıkıp geliyen gözlerini şinnem düyüşününü görüyenliğini gurrun veriyerdi. Bu yağday tanımal sahir Bulat Okuzava'nın yağıtlamalarını kem görsevaliyar. Men Urusdan ömürlük yaralanım. Kədri bune çəndim və pat olan yollaşlarımı düyüşümdə qor yarın. Mən ursu yigrən yarın bulat o qızava idibdir. Şeridol öğdünün ören sovet adamı olanlığını, ursa meyletin Faşizmə qarşı sövəşdə aman qalıb, iyirində dolanıb gələndən son, köp sadı təədən, kərədən nəqinə və birdən faşizm sözünə ayırsan, Gərman evlən, Sovet sayılının bəyətləşlik əsasında orşan, sol var iki dövlət bolanlığını düşünən nəqini qorun vəriyər. İki sani totalitar, didim zor sistemə. Elbəttə, dinə daşqı tapavutları vardı. Ol yerdə svastika, bəyərdə oroq və çekiç. ol yerde gadapli führer, Berdi ähli halklaryň genial serdary bardy. O taýda ýewreýleri açyk ýörenýärdiler. Berdi ýewreýleri söýýär süýip gygyryp ýuwuşlyk bilen öldürýärdiler. Ine şu tapawut artyp Okuzawanyň uruş ýatlamasyny aýdylýar. Prinsipde iksani bir mengdes, sistema çaknyşdy. Elbetde, men muny uruşdan soň, ha soňra düşünip başladym. Şu sebäpden men bu gürgünçiligi beýik uruş diýip atlanmagy oňlamaýaryn. Bu gelsikliler gürgünçilik <laughs> beýik bolmaýar diýip kakafy we agafy, daýfy we daýdafy 1937-nji, 1939-njy we 40-njy ýyllarda atylyp öldürilen Bulat Okuzawa ýatlyar. Şeýle de geçen uruş barada hakykat Frontsiýazy Aleksandr Şumilinin eserlerini giýingden we çuňgur Ol uruşda 5 gedek yaralan yargı 1983-cü ilde yoğuk olmadığından önkü sonkü yatlamasını köp adamın uruş hakkını cuda yüldeyip pikirlen yanını. Oların uruşu görmüyorduk. Onu katlaşmadık adamlar <laughs> tarafından yazılan kitaplar, eşitmiş adamlar tarafından düşürülen kinolarla ağırlığa salın yanına idiyar. Bulmanlı Konstantin Simonov'un uruş hakkını akramanlarını alıp görüleyin. Konstantin Fimonov'un öri hiç vaqt urşu görmedi. Ölümün gözünü gönü keretmet deyip Aleksandr Sumilin yaviyar ve urştun 10-lar çıklamiyatır uzakta ka adamın ol haqqına ne maydip bilcaktigini. Urşu görmedik adamların urş haqqına düşüren kinolarını sonra qatın aliyar. Urş bu zanli, düşmanı, ölümü, bakılığı tarap edilen anthani adimi. Bu aqqarın yudun nəki qarmadigan. yeti we kenir dökülmez kesilmedik kan. Bi yaz kansa zaylanmazak cesetler deyip frontçi ursun ör er boyuna kalıp gözüna çıkarlı ölümü karşılama uçuyun edilen edim digini kem sözüne koşar. Bundan başka, ol ursun dine gani nöksüklük kem değerliğini kem ise ağaçlı korlukluğunu çekip çıdaap olmazak içinden esip bariyan soğuk doğunu, hem yatla deyar. Uruş dini gürrün edilmeyen dağıtlar, hevabı onu bilmeyerler. Atıcılık rotalarının ön hatardan dini ağız sanlı adam kaydıp belli. Olar hiç kim tanamayar ve telegeplesikleri sağırmayar. Eger de olardan kaysır veri uruş hakkını bir dağıt aitmak kararına gelse, onun ağzını sıpa açılık gülen yumdur yarlar deyip yazzaydiyar. Türkmenistan'ı dini frontçılar değil. Ey hem siyasatçılar, tarihçılar, hem geçen uruş hakkındaki hakikatlar açmak. Bu uruşu teada fakatlar esasında internetde peyda olan malumatlar noktayı nazarından seyretmek sinansığını itmeyerler ya da bu sinansıklar köpçülüğü bilinmeyen galiyar. Rus siyasatçısı Grigor Yavlinskiyning pikirçe ikinci jahan urşunyny halk ören uly baha töledi we dünya derejesindäki şeýle we tutulçylyk nädip boldy. Bu sowrogy siyasatçylaryň anyk we dogrusul jogap bermekleri derur. Şahir Qurban Nazar Eliýew hünfetirlerini dolanyp geldik, diýerler, gelip ýör, gatyp diýişlerini ölünliň ölümini sebäpkär ýaly. Hormatly 1941-1945-1945 yılların uruşu ve edeviyatta uruş hakikat diyen temadan tayyarlan yürü yüte göpleşik medinlediniz. Eyhem bu mesele oyunca sizde ne akili pikir var. Bize yazın telefon edin. Gepleyer Adatlı Radyesi Hurmatly leziler şunun bilen hepderini zemenin Nowatdaq saganyň soňuna geldik. Gepleşikler möhüm leňňiňiz üçin köp sag boluň. Onu pragadaky studiodan men ýok sona nurwan alpardym. Adatlyň tolkunlaryndan aýrylman.